بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام موضوع این جلسه نگاه کردن زن و مرد به نامحرم نگاه کردن زن به عورت زن و نگاه کردن مرد به عورت مرد بوسیدن زن زن دیگر را و بوسیدن مرد مرد دیگر را سخنران حافظ امان الله خوند یلمه Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Teala towfik berse bir mowzu hakynda gürrüň etmekçi inşallah Teala. Bir näçe mowzuny bilelikde inşallah men şu kysmatda gürrüň bereýin. Awalkysy heleý erkegi gözläp durmaklygy. We ýa munuň tersine erkek heleýi gözläp durmaklygy. Bu bir mesele. Ikilenji mesele zenana zenanaň awratyny gözläp durmaklygyň hakynda. We erkek adam erkek adamyň awratyny gözläp durmaklygyň hakynda. We üçlenji meselede erkek erkegi awşamaklygynyň hakynda. We zenana zenanany awşamaklygyň hakynda musulman dogan. Şu üç däne mowzuny Allah Taala towfyk berse şu kysmatda inşallah gürrüň edeli. Çünki biziň 24 saat ýaşaýşymyzda We bir hepdäň içinde, we bir aýyň içinde, ýyllar boýunça biz şu dünýede ýaşap ýas. We eger biz şu ýaşaýşymyzy, etýän işimizi, iýme, içme, ýatma, turma, geýme, bişirme, düşürme, myhmanymyzy, toýumyzy, ýasymyzy, şuň hemmesini eger biz Allaha tebareke we taala we Pygamber Huda aleýhisselam aýdanyna görä etsek, biz ýäni Allany ybadat edip beren adamlar we zenanalar bolýar. Şon Rabbym Allah tebareke we taala özi Kuranda şuny aýdypdyr. Ynsanyň şu dünýede ýaradylmaklygyndan maksat näme? Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun. Rabbym Allah taala aýtýar ki, men ynsanlary, jynlary ýaratmadym, meger näme üçin ýaratdym? Meni ybadat etsinler diýip ýaratdym. Meni Allany ybadat etsinler diýip ýaratdym diýip. Pes ybadat diýerler fakat namaz bolsa onda biz namazdan başga işlemeli näme bolýar? Iş etmeli bolýar. Ybadat diýerler fakat zikr bolsa fakat zikr edip oturma bolýar. Ybadat diýerler fakat Kuran okyma bolsa fakat Kuran okyp oturma bolýar. Halinki bu bir boljak zat diýär. Biz Allah Teala ştada men jynlar, ynsanlary ýaratmadym, meger maňa ybadat etsin diýip ýaratdym diýär. Biz ybadat diýerler näme? Haýsy bir zady ki Allah tebareke we taala özi buýrupdyr Pygamber sallallahu üsti bilen ýa Huda syraty mustagim Kurandan şularyň hemmesi maňa saňa näme bolýar? Ybadat bolýar. Ma'murun bihi. Allanyň emreden zatlary maňa saňa näme bolýar? Musulmanyň ybadat bolýar. Osam şo wagty ki biz aýdypdyr la ilaha illallah men Alladan başga laýyk ybadat bilemak, ýagny men Alladan başga hiç kime görä ýaşajak ýa diýip aýtdygymyz şo. Muhammedur Rasulullah da gelipdir, şol Allah tebarek we taalanyň näme edipdir? Şonuň tarykatyny bize wazyh etmeden üçin. Sallallahu aleýhi we sellem. Onsoň şo taýdan inşallah aladamyz şu bolsun ki biz şol hakykat la ilaha illallah biziň zindigimizde gelsin. Pygamberimiz aýtýar, Men kale la ilaha illallah muhlisan dahalal jenne. Her kim ki la ilaha illallahny yhlas bilen aýtsa, erkek bolsun, heleý bolsun, her kim bolsun, şa bolsun, geda bolsun, karger bolsun, karment bolsun, her kim bolsun, Men kale la ilaha illallah muhlisan her kim la ilaha illallahny yhlas bilen aýtsa, Pygamberimiz näme diýýär? Dahalal jenne. Şu jennete girer. Ol sorapdyr, Ýa Resulallah, kile we ma ihlasu? Ýa Resulallah, sen yhlas bilen aýtmaly diýip aýtdyň. Yhlasy näme bolýar şoň? Onda an tahjizehu an maharimillah. Şi haramdan alyp galmaly diýipdir. Şi Allanyň etme diýen zadyndan alyp galmaly şu kelime diýipdir. Näme alyp galmaly kelime? Kelime la ilaha illallahyň noktasy ýok, Muhammedur Resulullahnyň noktasy ýok. Şu bir nokta kelime näme seni, meni seni Allanyň etme diýen zadyndan alyp galmaly? Hä, şol la ilaha illallahny düşünende alyp galýar. Ki la ilahe ýok elahi laýygy ybadat we etaat illallah Allahdan başga. Men fakat Allaha laýygy ybadat bilýän diýip aýtdygyň. Allahyň ybadaty näme? Şu Allahnyň aýdan zatlaryna görä bolmaklyk. Pes men fakat Allah tebareke we taalaň aýdanyna görä ýaşajak diýip barahym şu ygrar musulman dogan. Medinede, ha bagyşla, Mekgede, Mekgede bir däne zenana barmyşdyk, bir zenana, otam o zenana ige girýärmiş şeýle, ige girip, ige girip, ikindi nara, agşam ara şu tamam igilerini baram çaşyryp goýberermişdik, bir kä kellesi dogry dälmiş. Allah tebarek we taala Kuranda şony mesal edipdir maňa saňa ki, "Wala takunu kellati naqadat gazlaha min ba'di kuwwatin ankata." Şu däli hili ýalak bolma diýipdir. Ki işip, işip çaşyryp goýberýär diýe. Meni senem musulman hem şu günki musulmandan bir tarapdan namaz okyp, bir tarapdan Kuran okyp, bir tarapdan zikr edip, bir tarapdan mesjide baryp, bir tarapdan jumga baryp, bir tarap diniň gürrüňine baryp, omma o tarapdan Allah bilen pygamberiň aýdanyna ters zatlary edip dursak, äýne şol bara hem egren igiňi näme etmeklik musulman dogan çaşyrmaklyk. Ýagny ot bilen suw bir ýerde üýşmeýär. Ýa ot ahyr söner, ýa suw barakyn paşyrdap barak içinde buhar bolup tökener. Birden birşiň iman bilen günä hem musulman dogan bir-birine oňuşmaýarlar şular. Şu ikisiniň dawasy bar. Halys muhlys bolup Allah Tagalanyň ýolunda ýaşamaklyk gerek. Elbetde hä günä etmeýän ýok. Her kimde günäkärçilik bolýar. Çalamjak ony näme etmeli? Toba bilen musulman doganym jybran etmeli. Indi şuň hakynda musulman dogan, owal şi erkek heleýi gözläp durmaklygyň hakynda. Ýa heleý erkegi gözläp durmak hakynda. Umuman aýdylýan gürrüň heleýi gözlemeli diýip aýdylýar. Emma aý erk heleýiň erkegi gözlemekligi dogry musulman dogan. Şuň hakynda Allah tebarek we taala ine şi Sure-i Nur aýesi bilen aýesi ýekinde Allah taala şuň jüdägäne heleýlere-de aýdypdyr we zenanlara-da şu gürrüň aýdypdyr. Euzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim we yahfazu furujahum. Zalika azka lehum. Innallaha habirun bima yasnaun. Bu hitap erkeklere. Kul lil mu'minin aýt eý Resul Huda imanly erkek adamlara Ýaguddu min absarihim, namährem görenlerinde gözlerini ete oklasynlar, we ýahfazu furujahum, öz ferşlerini de hefazat etsinler. Zalika azka lekum, şeýt azka lehum, şeýtmeklik şolar üçin arassa. Innallaha habirun bima ýesnaun. Bişek Allah Teala habarly siziň etýän işleriňizden diýýär musulman doganym. Onsoň şu hitap kimlere? Erkek adamlar Zenany namährem görenlerinde näme etmeli? Gözüni ete oklamaly diýipdir Allah tebarek we taala. Şu Allanyň hökmi şu. Emma o tarapdan zenanalara-da şuň yz ýanyndaky aýat, beter möhüm mesele. Ki zenany erkek gözlese, o-da eýni şu suratynda haram zat. Zenany erkek gözläp dursa, erkek zenanany gözläp dursa, iki tarap indi haram zat musulman dogan. O näme diýip, çünki wagty erkek zenanany gözleýär, O musallemen erkek fitnä düşýär. Wagtyky zenany erk adamy gözläp dursa, onuň erk adam fitnä oklamaklygy erkegi zenanany gözlemeklikden näme bolýar musulman dogan güýçli bolýar. We şo taýdan Allah tebarek we taala Hakim zat jüdägäne zenanlaryň hakynda şuny Allah taala aýdypdyr. We kul lil mu'minat eý Resul Huda aýt imanly zenanalara Ýagzuzne min absarihinne, gözlerini namähremden gözlerini ete oklasynlar, we ýahfazne furujahunne, öz ferçlerine, gabat, gabat ýerlerine olar gaýym bolsunlar, we la ýubdine zinetehunne, öz owadanlyklaryny zahyr etmesinler oňa muňa. Illa ma zahara minha, bir zady ki aşkar bolýar, ýel urýar, bir zat etýär, o ýüzüni açýar, ol jüdägäne gürrüň, bedenini belli etýär, o jüdägäne gürrüň, emma zenana erkegi ödäp durmaklygy, Bu erkegiň zenanyň ödäp durmaklygy musulman dogan Allah tebarek we taala şuny sarahatan Kuranda özi aýdypdyr. Indi oda dykgat edeli ştada şu mesele bir beter muhim mesele. Şu wagt namaz okymaklyk Kuranda bar, emma namazyň näjerligi Kuranda ýok. Zekat bermeklik Kuranda bar, emma zekaty näje bermeklik Kuranda ýok. Emma Allah tebarek we taala Şu mesele ijtimaýy saňa hem bara mähremiň gürrüňi, namähremiň gürrüňi, ondan soňra hijabyň gürrüňi, mirasyň gürrüňi şu zatlar bara hem beter möhüm bolansoň Allah tebarek we taala Kuranyň tefsirinde-de belki şuny terjimesinde köp mybaratlar näme musulman dogan şuny Allah tebarek we taalaň özi zikr edipdir. Ol awunjak-döwünjek gürrüňleri-de onda Pygamber Hudaý aleyhisselam öz mübarek hadyslarynda aýdypdyr. Indi şu taýda meň öňümdäki tefsir Marhul Kuran Mufti Şefi rahmetullahi aleyh, Mufti Azamy Pakistan, dünýeden gaýdan adam, sahibi Mariful Kuran we sahibi ýa Ahkamul Kuran köp kitaplar ýazan adam, ummatyň içinde, Hanefi mezhebiň içinde murdy kabul adam Mufti şu meseläniň üstünde gürrüň edip, jeldi ýaňky Mariful Kuran jeldi no seffi ponsesesini aýtýar, ýa iki däne aýaty öwürip oturyp barakym aýdypdyr. Ki azin malum şud ki nigah kerden zen hem meger be maharem be digeri haram est. Şundan belli bolýar ki, nigah kerden zen er heleýiň-de gözläp durmaklygy öz mähreminden gaýrysy näme? Bu-da haram diýipdir musulman dogan. Onsoň şu tada bar ahim şuny riaýat etmeklik gerek ýagny. Oňam şu tada elbetde ulamalar iki güruh bolupdyrlar. Nä porum bar ahim şi Zenana-da erkek gözlemeklik haram, erkege-de zenany görmek hakynda haramlygyna nihaýat iki däne kowul başlady musulman dogan. Bir hadys bar ahim öwde getiripdir. O-da şu ki, Pygamber Huda aleýhisselam wagtyky aýy hijap inenden soňra Ummu Seleme bilen Hezreti Meýmune ýaňky Pygamber Huda aleýhisselamyň zenanalary, iki däne zenanasy Pygamber öz ýanyna mişdikler. Onsoň şu aňyrdan bir däne Abdullah ibn Mektum razyýallahu anhu bir kör adam gelýär. Oňam aňyrdan gelýärler, olaň o kör adam, bular-da otyrlar Pygamber ýanynda. Pygamberimiz şol ýüzlenip aýtdy diýýär ki, Ihtejebe minhu, şundan hijap ediniň. Gidiň perdäň yzyna. Gözläp durmaň şuny diýipdir Pygamberimiz. Osam ýaňky iki däne Pygamberimiziň zenanalary, Ummu Seleme bilen Hezreti Meýmune, olar diýýär razyýallahu anhuma diýýär ki, ýa Resulallah, bula kör bu diýýär-de. Bu ki bizi görenak diýýär ýa Resulallah. Pygamberimiz diýýär, Elestuma tubsiranihi? Aýa siz şony görmeýärsiňizmi? Efe amýawani entuma? Aýa siz-de körmi diýip aýtýar Pygamberimiz. Peşi hadysyn istidlal edýärler ki näme? Ki zenany erkek adamy gözläp durmaklygy we erkek adamyň-da zenanany gözläp durmaklygy näme? Syrahatda musulman dogan şuňa ulamalar bar, haram diýip barahym näme edipdirler? Höküm beripdirler. Indi hop bir eýni şu wagt biz erkek adamlaryň hakynda şeýle-de, erkek adam zenanany gözläp durmaklygy dogry däl. Zenanaň-da erkek adamy gözläp durmaklygy dogry däl. Indi galypdyr gürrüň şuň üstüne ki bir nagahany gözüň düşýär. Bir barahym sen bir gözüň barahym aýlap durkan beýleki gözüňe düşýär. Oň bir günäsi ýok musulman doganym. Emma bilgeşjem gözlemeklik bir tarap bolsun, ýa her bir suratynda bolsun musulman dogan dogry. Şu taýdan hadysda gelýär, Pygamber Hudaý aleyhissalam aýtdy, La'anallahu nazir wal manzur ileý. Allah lanet etdi ol bir erkek adamy ki gözläp du, wal manzur ileý gözlenip du diýýär. Fark etmeýär. Indi şo gözläp duran erkek adam bolsun, Ýa şo gözläp duran nämesin, zenana bolsun. Allah lanet etdi, ol bir gözläp durany, hä, hala şo gözläp duran erkek adam bolsun, gözläp duran zenana bolsun, wal menzuru ileý, gözlenip duran diýipdir, hala şo gözläp duran erkek adam bolsun, hala gözläp durman zenana bolsun. Bir nuktany men ştada ýadawer edeýin ki, zenana erkek gözlemeli diýlende hop şo filmerdari bolup dur, bulam gözelip dur musulman dogan. Şu filmerdari zatlaryň hakynda-da ulamalaryň nezerleri muhtelef. O Mufti Refi Hafizullah men öz agzyndan eşitdim. Ulama älamyň şahsyna iki nezer bar. Dini zatlary bar hem şun ejade beripdirler, suratyny bar hem tebligat dini etmeden şun bar hem suratyny şunu ejade beripdirler. O hem bu bir mowzu. Ondan sonra da ýene bir mowzu bar ki dar geýmeklik. Aman sen şa bir diýsin men futbol oýnaýan, woleýbol oýnaýan, ýa men issahra gitýän, örtügli men diýip aýtsyn-da. Ha, awratymy örtýän diýsin. Musulman doganym, şu-da set-de-set haram zat. Ki dar geýmeklik. Ýagny erkek adama-da şeýle, zenana-da şeýle, fark etmeýär. Çeti goşup beren bolsun, çe bärki wagt beren bolsun. Şu awratym örtügli diýipdi, ýene dar bolmaklyk musulman dogan. Ýa şu şu lijirboller iki geýilýär-ä. Lijirbo bolsun, giň bolsun, bedeni ýabşyr bolmasyn, muşkil ýok musulman dogan. Emma dar geýmeklik musulman dogan şu bir set-de-set haram zat. Hemçinaniki şuny Mufti Şefi rahmetullahi aleý Ahkamul Kuranda jildi se sefeý çarset heştat sesinde ýaňky Bezaziýeden manahym nagl edipdir we libasuha in kana multazikan bi bedeniha. Elbetde bu ta zenana hakynda gürrüň etýär. Erkegiň de hökmi musulman doganym şol. A ol Darül-Iftaýy goşdy şuň hakynda syrahaten fetwa berip aýdyldy. Ki erkek adama-da dar geýmeklik haram, zenana-da dar geýmeklik haram. Ondan soňra yzyndan diýipdir, Fennezar min waraiha kennezar ila bedeniha. Wagty dar egin-başyň bar sen geýip ýärsiň. Sen yzyndan gözäňde beden belli, öňünden gözäňde beden belli, baldyrlar zatlary, butlar zatlary ýabşyp dur. Şu suratynda barahym, eýni barahym şol ýalaňaç gezip beren ýalak, şoň bedenini gözläp duran ýalak diýipdir musulman dogan. Onsoň şu taýdan eger futbal oýnalýar, eger woleýbol oýnalýar, eger erkek adamlaryň arasyna baryp da gosl etmeli bolýar, issahra umumy baryp gosl etmeli bolýar. Eger hemmesi-de şo suratynda barahym örtügli bolsa awraty baýat ki giň bolmaly. Ýogsam eýni şoň bedenini gözläp duran ýalak. Haýsy bir zenana-da barahym ýaňky sonajak diýip ýene bir zat diýip issahra umumyýa ýene bir zada baryp-da şu suratynda häketse otada Bi hiç onman zenanlara ejaza ýok musulman dogan. Ki şeýle bir mähellelere barypda, şeýle bir mekanlara barypdy barahym, nämesin Hudaý saklasyn, suwa düşüpdi barahym şo suratynda başdaki heleýleň bedenini görmeklige ýa öz bedenini kökelmeklige. Şaýat biri diýsin-da, meňki örtügül diýsin, emma wagtyky başdaki zenanlaryňky örtügsiz, ýa örtügül-de bolsa dar örtügli, musulman dogan, eýni şoň bedenini gözläp duran ýalak, we şular setdir-set haram zat, biz şu zatlardan göwnümizi çekmeli, Allahdan gaty şoň hakynda gorkmaly. Goşmaça taýdan şu erkek bilen zenanaň arasynda şu forumky şahba-şah olary gözläp durmaklyk, nälekem sen şu gün toýlarda görýärsiň, o şoňa meňzeş barahym bolar-bolmaz ýaslarda görýärsiň, üýşmeleňlerde görýärsiň ýa bajaň heleý bilen oturyşyp haý şahba-şah oturyşypda barahym haý jak-jaklaş musulman dogan şu forum bir ulakan günäkärçilik. Allanyň lanaty şol erkege, şol zenana, hä bilmän edipdirismi, musulman dogan mundan näme etmeklik gerek, göwräni çekmeklik gerek. Ohm, elbetde, bäzende marahym ulamalar muň hakynda başga gürrüňleri edipdirler. We nahaýatan marahym gürrüň şi ki, erkek adamyň zenanany gözläp durmaklygy we zenananyň erkek adamy gözläp durmaklygy, musulman dogan şuň hakynda bi hiç ondan ejaza ýok, ulakam bir günäkärçilik, şuň hakynda näme etmeklik özümizi, göwrämizi çekmeklik gerek inşallah. Bu bir gürrüňiňki ştada şi tökendi. Ikilenji gürrüň musulman dogan, bi-de mütäessifana gynansakda jamaada beter bir ýoň bolugly. O-da näme? Erki adam, erki adamyň awratyny gözläp durmaklygy we zenana, zenananyň awratyny gözläp durmaklygy. Indi şu ýaňky gürrüňler nireden çykýar? Ýaňky şol aýaty Kurandan çykaryp durlar ulamalaşlary we Pygamber Hudaý aleyhisselam mübarek keplerinden çykaryp durlar şu gürrüňi. Kibarahym zenana, zenanaň awratyny gözläp durmaklyk haram We erki adamda erki adamyň awratyny gözläp durmaklyk haram. Erki adam kendi bar ahim, sen şu gün sen jamada ne kadar mawaratlar bar, şaýat bilirsin näce awraty gözläp durmaly. We-de musulman dogan erki adamyň awraty dili bilen gabat ta göbegine gelinçä. Zenananyň awraty bir iki form awrat bar zenanada. Bir awrat bar Namazyňky. O ki namazdaky awrat. O ki özi bar hem namährem ýok ýerde okymaly, o jüdägäne gürrüň. Bir zenanaň bar ahim, awraty örtmeli diýen bir gün namazda bar. Bir gürrüň bar, awraty diýip aýdylýar, ýöne namazda şekilli ýalak däl. Öz doganynyň ýanyna, dädesiniň ýanyna, kakasynyň ýanyna, öz mähremleriniň ýanyna beýle şeýle kök edip gezip ýer, şuň hakynda günjaýyş bar. Şoňa bara hem näme başyky zenanalara-da şondan ezafa ýerini kök etmekligi we başyky zenanlaryň gözläp durmaklygy näme musulman dogan şy gaty bir ulakan bir günäkärçilik musulman dogan. Hemçe näke şuny Mufti Şefi rahmetullahi aleyh jildi no sefeyi ponsedi çarda şuny aýtýar we negah kerden zen be owrete zeni bir zenanaň Başga bir zenanaň awratyna gözläp durmaklygy, meger bi zururete has bolsa, hop hamana ýaňky dükder bolýa, tebip bolýa, şoňa meňzeş bir murat bolýa, hop bular istisna munda gürrüň ýok. We negah kerdeni zen be awreti zeni diger hem biduni zururete has bewasiteyi hukme hemin aýa haram est diýipdir. Ne merd mitawanet awreti merdi diger bebinet. Erki adam başga erki adamyň awratyny görüp bilmeýär. We ne zen mitawanet awreti zeni diger bebinet. Ne zenana başga bir zenanaň näme awratyny görüp başarýar diýýär musulman dogan. Otam şo taýdan bar ahym şuň hakynda näme etmeli? Şu zatlary raýat etmeklik gerek. Indi wada ýaňky arada aýdan gürrüňimi siz bar ahym dykgat ediň. Ki zenanaň awraty bir oý namazda. O ki öz bar ahym jüdägäne gürrüň. Bir bolýar bärdäki gürrüň. Odaki näme? Ki öz mähremleriniň ýanynda niresini kök edip bilýär? Bokurdagy görnüp dur, goşary görnüp dur, baldyry görnüp dur zenanaň. Hulasa, saçyndan, yzyndan bir zat görnüp dur, maňlaýyndan görnüp dur. Şu zatlary ki öz mähremleriniň ýanynda kök edip bilýär, başga heleýleňde şony görenine aýby ýok. Emma eger mundan ezafa geçse, nälekem barahym süýt berip barahym gewsiňi kök edip dursa, Ýa dükderçilige baryp barahym bir başga bir dükderiň ýanyna barahym, dükder mährem diýip barahym başga adamlaryň ýanyna küllem barahym, külli bedenini açyp oturmaklygy, ýa şoňa meňzeşek musulman dogan şu bir gaty bir günäkärçilik. Inälekem gynansakda şu günki gün, ýaňky men aýdan zatlarym hakynda adres bereýin. Mufti Şefi rahmetullahi aleý Ahkamul Kuranda jildi se sefeý çarsedi bisýek, ýa çarsedi nuzäden ta çarsedi sihefde çenli şy mowzugyň üstünde gawy gürrüň edipdir siz musulman ulama doganlym inşallah şuny tahkyk etseňiz şeýle şuny kamyl suratda görersiňiz. Osam indi wede şyňa benaen ki zenana zenanaň awratyny gözläp durmak dogry däl we erki adam erki adamyň awratyny gözläp durmak dogry däl. Jamada nagadar muratlar bar ki men şolara bara hem bir eşara suratynda aýdyp geçeýin. Awalkysy näme inälekem sen şu gün gynansak-da hammamlar bar. Hammam haý umumy zenanalara zenana gitse sona jaksuzi diýe. E şoňa meňzeş haýsy bir umumy hammam eke bar. Şuň hakynda Pygamber Huda aleýhissalamyň öz serahatan malahym aýdan mübarek kebi bar. Inälekem ştada rawi riwaýat etýär. Fakalet Hezreti Aýşe razyýallahu anhaň ýanyna bir sri zenanalar geldi diýýär, başga ýurtdan öz mähremleri bilen zatlar bilen zenanlar-da zenanlaryň kysmatyna geçipdirler. Hezreti Aýşe razyýallahu anh min eýne entunne siz nireçi bolýarsyňyz diýdiler diýýär. Onda şeýle şeýle mine Şam biz Suriýeçi diýdi diýýär. Onda Hezreti Aýşe razyýallahu anh sorady, onda siz nirden diýip aýtdy diýýär. Onda biz Şamdan, Şamdan hawa, Şam bolsa onda siz belki siz Kawra diýen ýerden nädirsiňiz-ä? Ki zenanalary hammamlara girýärler, Şo taýdan nädersiňiz-ä? Onda hawa, biz şeýle diýip aýtdylar diýýär. Onda diýdi, Pygamber sallam men eşitdim, ki la taqla'u imra'atun thiyabaha fi gaýri beýti zawjiha illa hadakat setr. Hiç bir zenany ýok, her bir zenany ki öz egin-başyny öz adamsynyň öýünden başga ýerde çykarsa, şol zenana öz bilen Hudaýyň arasyndaky perde-i haýany, perde-i imany, perde-i şermi, utanjy, hemme zady bar aýryn zenana şo diýdi, Hudaý saklasyn. Otam şo taýda maýallyk olla. Şu günki gün şo şeýläk gidilýä. Lokda orýan şo tada bar ahim zenana zenana bilen suwa düşýä. Ýa derýa kenarda barypdy bar hem suwa düşýär. Şu set-derset musulman dogan haram zat. Allanyň lanaty şo jamaata, şol zenana, şol hanybada we şol erki adamyňky bar hem namysyna gaýym bolmaýar, şol adamyň başyna geljek musulman dogan. Syrahatan şu mowzu bar hem şu hadysda geligili. Ki Pygamberimiz näme diýýär? La tahla'u imra'atun thiyabaha fi gayri beyti zawjiha. Hiç bir zenana ýok ki öz egin-başyny öz adamsynyň öýünden başga bir öýde çykarsyn. Keger öz bilen Allanyň arasyndaky näme perde bolsa, perdeýi iman bolsa, perdeýi şerm bolsa, perdeýi haýa bolsa, haýsy bir perdeýki bolsa şuny öz kenara sowulyp, o zenana bir gapdalda, iman bir gapdalda musulman dogan, şu gaty bir günäkärçilik, eger bir zenanaki edipdir şul işi gaty toba etmeklik gerek we eger şu günä bilen eger bir zenana ýaşasa musulman dogan, men sizden sizden menden size nesihat, ulamalarda şuny aýdypdyr ke şo zenana imansyz gider şu dünýeden diýipdir. O näme diýip? Şoň günäden Allah narda, Allah Taala günäden narda, şol adamdan-da narda, şo zenandan-da narda musulman dogan. Onam şoň hakynda gaty habardar bolmaly. Ondan sonra-da bärdäki musulman doganlarym sen şu gün futbol oýnalýar. Futbol oýnanyň aýby ýok. Emma sen diziň örtügsiz, erkek adamlaryň ahli ýörtük gezip ýärsiň, musulman dogan, seniň şu oýnamaklygyň haram. Ýa futbol men gözlejek diýip, şu suratdan ybarat hem awrat jaýly görnüp dur. Gözlemeklik musulman dogan haram. Ýa erkek adamlar Umumy hammamlara girýärler, zat etýärler. Pygamber Huda aleýhisselamyň öz dessury syrahaten marahim ştada hadysda gelipdir ke, Pygamber salam aýdypdyr ke, Fela ýedhulenneha rijal illel bil erkek adamlar girmesinler, meger diýipdir, balakly girmeli diýipdir. Men kâne yu'minu billahi wal ýewmil ahir fela ýedhulul hammam bi gaýri izarin. Her kim ki Allah bilen kyýamata ynanýan bolsa, Onda hammama balaksyz girme diýipdir musulman dogan. Ki gerek nämesin erkek adam awratyny örtsün ýogsam marahym şi gat'an bir haram zat. Ýa sen şu wagt kenara derýa gitýärle, onşa da suwa çilýä, heleýle heleýle bilen suwa çişen kişi bolup bak atlara ara perde guran kişi bolup bir zadan kişi bolup musulman dogan eger örtügli bolmasa üsti awraty zady bar hem set dersiz musulman dogan şu zatlar haram zat. Awala bir haýa etmeli ki şeýle bir ýerde sen oglanşaň suwa çilmekden näme ihtiýaç bar şeýle bir zada. Eger biri meriz bolsa, bir zat bolsa, haýsy bir tebip bir zat buýran bolsa, howa jüdägäne gürrüň, ony bir çeträkde bir zatda suwa düşdi. Emma musulman dogan bu musulmanyň şä'nine-de ki musulman zenana gitdi bar, hany derýa kenarda şu suratynda suwa düşdi diýýär, ýaňda başda-da gürrüň geldi ki, zenanlar süýt berýärler. Ony görseň bar, hem Açyp otyr göwsüni zadyn bar ahy musulman dogan. Şu gaty bir ulakam bir günäkärçilik. Ýa görseň zenana küllen başy zenanyň ýanyna küllen saçyny çaşyryp çargynyň kamyl çykaryp ýene bir zat edip ýa şoňa meňzeş bar ahym hejamat etjek men tebabat etjek men diýip aý tebip mährem ahym aýt dükdert mährem ahym diýip gyzym köneň çykara ýok musulman dogan. Fakat şol hejamat eder mygdarça özüne mahsus könek geýdirmeli. Fakat şoň zarurat görer ýalak ýerine ejaza bar. Ondan edasyz musulman doganym ejazy ýok. Ýa şoňa meňzeş bar ahim, sahrlar iki bar ahim, töwereklerde bar, erkeklerden çyn, zenanlardan çyn, musulman dogan şu zatlarda eger bar, erkek adamlar raýat etmese, balakly bolmasa, sen diýdiň şaýat men balakly girjek, emma sen şu zada günä bolupdyr-da, başga adamlar şoparym bar ahim, kişeşik şort bilen gezip ýörler, musulman dogan menden saňda şu zada giripdi bar ahim oturmaklygymyza, şu zada ejaza ýok, şu set derset musulman dogan haram zat gatyşyndan göwrämizi çekmeli. Ondan sonra-da ahyrky gürrüň, şu gysmatdaky berjek gürrüňim, Erkek erkege ogşamaklyk we zenana zenana ogşamaklyk. Küllen, gat'y suratynda, erkek adam erkek adamyň ýaňagyndan we zenana zenanaň ýaňagyndan ogşamaklyk musulmanyň ullakan günäkärçilik. Muňa bir hiç ondan ejaza ýok ýaly. Her kim bolsun, elbetde, eneň elinden, ataň elinden, kakaň elinden, bir ýaşuly zenana, hormatly zenanalaň elinden Şu bir biriniň elinden awşamaklyga bar ahym şu bar ahym musulman dogan muňa gonjaýyş bar. Muny şerigat ejaza beripdir. Emma mundan ezafa asly näme şu salamlaşmaly bes. Şunun aňyrda başda bar ahym salam bermeklik sünnet, elleşmeklik de näme? Mustahap. Elinden käde-käde bir muhabbet gerekli ussadyň bolsun. Seferden gelipdirsiň. Gyzyň öňünden çykýa. Muhabbet gerekdi, maňlaýyndan ogşamaklyga, ýa elinden ogşamaklyga, ýa şoňa meňzeş barahym suratlara musulman dogan ejaza bar. Emma ondan galan suratlar eke şu günki gün gynansakda biziň aramyzda bar. Şony näme etdirler? Şony aýyrmaklyk gerek musulman dogan. Olam näme bi awwal Hawa, şoň awşyşylyp beren bolsa, şoparym saňa diýsem barahym bir ýagdaýlar tapylypdyr, öwrenişipdir. Hom aňyrdan gelen adam gelýär-de şeýdämi, şony etjek bolup durka musulman dogan öwünçäk öwüne geçirseň-ä beter gowy. Ýok, beter gyn görjekmi? Munda ol edipdir, hop geler oturar. Ha, mana, ondan soň oturyşarsyňyz, çaý-suwuň başynda şu meseläni açyklap şeýle-şeýle we-de falany biz şuny bilmeýärmişik dost. Şu boýda şu jüre şi, dogry dälmişjik, mundan beýläk şuny etmäýli. Näme tarzda salamlaşmaly? Iňki gowusy şu. Aýda ýylda bir ussadyň, tagsyryň eline ogşanyň bilen, Ýa saňa diýsem maňlaýyndan ogşanyň bilen, munda dur günäkärçilik ýok musulman dogan. Ýa öz bar ahym, gyzyňdyr suratynda seferden gelende bar ahym, ogşanyň bilen elinden bir zadyndan irat ýok. Emma galan suratda musulman dogry däl. Musulman dogan dogry däl. Ondan soňra bir ýaňky bir gürrüň bar. Şu günki gün biziň mantagamyzda her jumgada biri gürrüň berende, O, sefe çekipdi bar ahym, elinden ogşap tagsyryň. Saňa diýsem mundan baran adamda elinden ogşap, Küllen şuny türkmen säde bir däp edipdirler bilýäňmi? Bir däp edipdirler. Pygamber sen tertibinde şu ýok musulman dogan. Tertip ýonsun da elinden ogşalan wagt bolupdyrlar. Oň muşkili ýok. Ejada ýok de hadisde. Emma şu tertibi ki biziň aramyzda tutupdyrlar. Musulman dogan şu tertip bar ahim. Sünnet tertipde ýok. Bir zat bar ejada beripdirler bir zada. Eý sen şu an namaz okymana ejaza beripdirler. Şuň rekedini kän etmegine, azaltmagyna ejaza ýok-da. Eý şu pygamber saňa öz aýdan ýalak, şerigatyň aýdan ýalak etmeli-la. Bile musulman dogan şähde gonjaýşy bar sen aýda ýylda bir wagtda bir ulakarak tagsyrlaň ussatlaň bar ahym elinden ogşanyň bilen bar ýa sen tutup maňlaýyndan ogşanyň bilen munda bir günäkärçilik ýok. Emma şu tertibi ki biziň aramyzda düzüpdir her jumgada baryp elinden ogşamaly, aýlanyp durmaly, o sefe durmaly falan etme musulman dogan bu tertipler bar ahym şerigatda bir gelşikli zat däl, dogry zat däl musulman dogan. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.